Büyük Britaniya Türkmenistana täze ilçi belledi. Ol Täjikistany adam hukuklaryny gorumakda tanalyar. Birleşen Şarlygyň Türkmenistanaky nowatdaky ilçisiniň wezipesine Hugh Philpott bellenildi diýip Britaniýa hökümetiniň ýaýradan beýanatyny aýdylýar. Ol Birleşen Şarlygyň Türkmenistanaky häzirki adatdan daşyr we dolu tiýarly ilçisi Sorda Abbot Woot'un ornuna wezipe bellenilýär. Philpott Aşgabatdaky täze wezipesine 2019-njy ýylyň tomtunyna girişer. Mundan ozal Philpott 2015-nji ýyldan bäri Birleşen Şarlygyň Täjikistanaky ilçisi bolup işleýärdi. Ol Täjikistanyň işlän döwründe ýurtdaky adam hukuklary, söz azatlygy we raýat jemgyýetçiligi bilen bagly ýüze çykan meseleleri ýygy-ýygydan gozgap geldi. 30-njy noýabrda Azatlyk radiosu Hugh Philpottyň Täjikistanyň işlän döwründe onuň gozgan meseleleri we bitiren işleri barada Britaniýanyň Duşanbedäki ilçihanasy bilen hususan Hugh Philpott bilen dürli ugurlarda hyzmatdaşlyk eden Täjikistanyň Watan baş radio stansiýasynyň direktory Vera Kulakowa Branerud bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirdi. First of all, I would like to say that Mr. Philpott is a great person. He's a great professional. İlki bilen men Jenap Philpott'un ören ajaýyp adamdygyny, ören professional şahsiýetdigini nyktamak isleýärin. Täjikistanda ony köp adam sylaýar. Diýip Kulakowa Branerud belledi. Onun sözlerine göre Britaniýa ilçisi ýurtda geçirilen jemgyýetçilik çärelerini işçen gatnaşýar. We have had a lot of cooperation together with the British Embassy and we arranged... Biz Täjikistanyň Watan radio stansiýasy köplenç Britaniýanyň ilçihanasy bilen dürli ugurlarda hyzmatdaşlyk edýärdik. Biz dürli çäreleri şol sanda jemgyýetçilik, meýletinçilik we şuňa meňdeş çäreleri gurnaýardyk. Telim sapar men onuň adam hukuklaryna, zenan hukuklaryna we çağalaryň hukuklaryna bağışlanan şeýle çärelere, şol sanda konferensiýalary, okuw maslahatlaryna, çykyşlara we beýleklere, hut özüniň gatnaşanlygyna şaýat boldum. Ol bu çärelere diplomat hökmünde, ilçi hökmünde we ýönekey adam hökmünde gatnaşýardy. Diýip Kulakowa Branerud aýtdy. Onun sözlerine göre Britaniýa ilçisi Täjikistanda wagty ýurdun köp raýatlary bilen mehirli gatnaşyk saklaýardy hemde olar bilen duşuşyp pars diline gurrundeş bolup olaryň ýagdaýlaryny düşünmäge çalışýardy. Always try to speak with those people who are in trouble, who has some... Ol başı dertli adamlar bilen gepleşmäge çalışýardy. Ol sosial media arkaly adamlar bilen gatnaşyk saklap, köp postlary paýlaşýar. Ýurdun dürli künjegine kiçi-kiçi owalara tapar edip adamlar bilen gurrundeş bolýar. Diýip gurrundeşimiz aýtdy. Radionuň direktory ilçiniň Täjikistanyna hususan adam hukuklarynyň ýagdaýyna bagyşlanan çärelere ören işçen gatnaşanlygyny gurrun berdi. Ilçi 2017-nji ýylyň dekabr aýyna häkimetler tarapyndan hukuk toparlarynyň aýtmagyna görä syýasy matlaply saklanyp soňu bilen 12 ýyl tutsaglygy hökm edilen täjik jurnalisti Hayrullah Mirsaýidowyň boşadylmagy uğruna alınıp barılan kampaniýalara gatnaşdy. British ambassador Mr. Philpott, he took very active part in that. We have international society, international community. Britaniýa ilçisi Jenap Philpott bu işe ören aktiv gatnaşdy. Täjikistanda halkara guramalary, halkara raýat jemgyýetçiligi hereket edýär. Olar beýanat ýaýratdylar. Ilçi her pursatda Täjikistandaky söz azatlygy jurnalistleriň ýagdaýy bilen bagly meseleleri gozgaýardy. Diýip Täjikistanyň Watan radio stansiýasynyň baş direktory Vera Kulakowa Branerud Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Täjikistanyň işlän döwründe adam hukuklarynyň ýagdaýy bilen içgin gyzyklanan Hugh Philpott Birleşen Şarlygyň Türkmenistanaky ilçisi wezipesine üstümizäki tomuz girişýär. Halkara hukuk guramalary Türkmenistanaky adam hukuklarynyň söz azatlygynyň ýagdaýyny alada bildirip gelýär. Britaniýa hökümetiniň resmi neşrine Philpottyň mundan ozal Wengriýada, Irakda, Omanda we beýleki käbir günwatar ýurtlarynaky Birleşen Şarlygyň diplomatik wekilhanalaryna işlänligi bellenilýär.